Türkmenistan'da koronavirusun esasy ojuklarının birine öwrülen Lewap vilayetinde ölüm huply konjung delta stammy görülýär. Munyň bilen baglylykda COVID-19 bilen keselleýänleriň ondan ölýänleriň sany hem artýar. Vilayetin köp sebitlerinde sol sanda merkezi Türkmenabad şäherinde hem keselhanalar sol sanda soňky döwürden bäri tiz kömek gullukları hem saglyk ýagdaýlary barha ýaramazlaşan hastalaryň uly bölegine hem aýt berip bilmeýärler. Türkmenabadyň etegindäki vilayetin iň gür ilatly etraplarynyň biri Çärjewde şenbeden ýekşenbä çilen giýje azyndan 70 näsagy ilkinji medisina kömegi berilmedi. Sol giýje 300 çelini çağırys boldy. Hastalaryň etasy bölegi ýokurlanan beden gyzygynyna dem gysmaşy kaýd etdiler. Tutuş etrap boýunça ýekije tiz kömek ulogy we bir felşer bar diýip Çärjewli saglyk işgärläriniň biri 23 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Ol sebitin keselhanalarynyň COVID-19 näsaglaryndan dolmagy sebäpli täze syrkawlary ýürütülestirilen saglyk merkezlerine uğradyp bolmaýandygyny, munyň deregine olara öýlerinde öz başlyk bejergi almak maslahat berilýändigini hem sözüne goşdy. Hatta COVID anaklanan hastalara hem keselhanalarda boş yerleriň ýoklugy sebäpli öýlerinde bejergi almalydygy aýdylýar. Virusu ýolugan adamlaryň jemgyýetçilikden izolirlenmeýändigi sebäpli olar beýlekleriň iň azyndan maşgyl agdalarynyň hem koronavirusu ýolugmagyna sebäp bolýarlar diýip ýerli Lukman belledi. Sol bir wagtda öý şertlerinde bejergi almak üçin ýazylyp berilýän dermanlary satyn almagy onsuz hem ýiti ykdysady çökünlükden gurpdan düşen ýylatda maliýe ýagdaýynyň ýokdugyny nyhtalýar. Virus bilen kesellenleri Çärjew Trap hastahanasynda ýokynç keseller Lukman bilen konsultasiýa çyrylar we gerekli dermanlaryň sany berilýär. Olaryň bahasy 2800-3000 manada ýetýär. Sebitde ortaça aýlyk 1200 manat. Häkimetleriň himayet bermeýändigi sebäpli alaçsyzlygy düşen adamlar barha kymmatlaýan dermanlary satyn alyp bilmek üçin öý goşlaryny satyp başladylar. Gerekli pulu tapsaň hem derman tapdyranok. Dermanhanalaryň öňünde ýüzlerçe adam dur. Beýle zady hiç açan saýat bolmandym. Bir saatdan soň hem nowatym ýetmedi. Bu nowatlarda virusyň hasym ýaýrap biljekdigi barada aslada alada edilenok diýip Türkmenabadyň dermanhanasynyň öňünde nowatda duran Çärjewli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Galy bertede Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetde bolýan Lukmanlar häzir koronavirusyň adamdan adama has ansatlyk bilen geçen delta görnüşiniň gurulýandygyny, virusyň ozalky tulkunlarynda berilen bejirgileriň häzir köp täsir etmeýändigini hem bilýärler. Çärjew trawyna sapar edip görün habarçymyzyň sözlerine görä, häzirki wagtda arasaçylyk gullukları köçeleri xlor bilen dezinfeksiýa edýärler. Şeýle-de gapy aýlanyp, kimiň öýünde COVID näsagy bar bolsa, olaryň öýleriniň daş töweregine hem himiki ergini sepýärler. Şol bir wagtda ýerli saglyk işgäri goloýdy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Çärjew trawyndaky gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň açylyş dawrasyna gatnaşmagyna garaşylýandygyny, munyň bilen baglylykda adatçy bolýaly köp sanly adamlaryň mejburi garşy alyş çäresine çykarylmagy netijesinde virusyň mundan beýle kim ýaýrama kupynyň artjakdygyny duýdurýar. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Lewabyň vilayet Sultanda Çärjew Trap häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Bu ağırlıkta Lewapda Aşgabatyň ýokarky jaýlarynda giriş synaglarynyň tamamlanmagy bilen okuwy kabul edilen talipleri paýtagta aşyrmak üçin ýürüýti otly ýola goýuldy. Ýa-da Türkmen häkimetleri koronavirus aladalarynyň arasynda halkara uçur gatnawlary bilen birlikde ozal gowşudylan ýerli transport hereketini hem çäklendirdiler. 20 awgustdan başlap ýürüýti Türkmenabad Aşgabat otlusy ýola goýuldy. Ähli talipleri 25 awgustda çelini paýtagta aşyrmaly. Taliplerin elinde vaksina tanjymyny urdurandygy barada kipilnama, şeýle-de 72 saat möhletli koronavirusyň negativ testi bolmaly. Covid testleri Türkmenabadyň 2-nji we 4-nji saglyk öýlerinde geçirilýär. Taliplerin sany juda köp, gurumaçylyk gatyp, nowatlary tertip düzgün hem pozulýar diýip bu ýagdaýlary başdan geçiren taliplerin biri gurrun berdi. Türkmen häkimetleri öz herket çäklerinde COVID-19-nyň ýokdugyny tekrarlap, ýurtda koronavirus bilen keselleýänleriň we ölýänleriň köpelýändigi, keselhanalaryň, hatda tutuş tebitleriň hem karantina ýapylýandygy barada Azatlykda we Garaşy nesirlerinde çykan maglumatlary kommentirlemeýärler. Geçen ay Azatlyk radiosu Aşgabatyň Bekrewe şaýoluny bolan ýol helakçylygyny onlarça harby gullukçynyň wepat bolanyny habar berdi. Azatlygyň çeşmeti şol aradan çykan etkerleriň käbirleriniň howsarlaryna şu günler kompensasiýa tölegleriniň gowşurulýanlygyny habar berýär. Azatlygyň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä 18-nji ýylda ondan gowrak KAMAZ kysymly ulagdan ibaret harby kerwen
Aşgabatyň Bekrewe şaýoğlunyň ugruna ýol hadisasyna uçrady. Çeşmeler ýol helakçylygyna ilki 18 töwerew harbynyň şol sanyna çağırış boýunça harby gullukçylaryň we harby serkerdeleriň wepat bolanyny habar berdiler. Soňra Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Gorunmak ministrligine ýakyny bir çeşmesi wepat bolan harbylaryň sanynyň 30-dan aşandygyny, 20 töwerew adamyň yaralananyny habar berdi. Maglumata görä harby ulug kerweni Aşgabatyň Halk Hakydasy ýadygarlyklar toplumuna bir çäre gatnaşyp Bekrewe garnizonuna gaýdyp barýan ekeni. Halk Hakydasy ýadygarlyklar toplumy 2-nji jahan uruşyna 1948-nji ýylyň Aşgabat ýer titremesine we Göktepe söwüşine wepat bolanlaryň hatyrasyna bina edildi. Gorunmak ministrligine ýakyn çeşmemiziň maglumatlaryna görä ulug kerweniniň hatarnaky 8-nji ulugyň tormuzunda dören näsazlyk helakçylyga sebäp boldy. Çeşme helak bolanlaryň aglabasynyň şol ulugda bolanyny habar berdi. Azatlygyň bir çeşmesi 23-nji awgustda beren soňky maglumatyna ýol hadisasyny ölen birnäçe lewap beskeriň howatsarlaryna kompensasiýa tölegleriniň tölenýändigini habar berdi. Ol ýol hadisasyna wepat bolan eskerleriň sanynyň 18 adamyny aýtdy. Çeşme ýene bir harby serkerdäniň bu maglumaty tasdiklandygyny ma'lum etdi. Onuň maglumatlaryna görä aradan çykan eskerleriň arasyna Seydi şäherinden, Faraw etrawynyň Hojakenep sowasundan we Çärje etrawynyň Kölaryk gowasundan bolan eskerleriň howatsarlaryna şu wagtda çelni 10.000 manat meşberine kömek berildi. Ýöne çeşmemiz Çärje etrawyndan bolan beýleki eskerleriň howatsarlaryna yerli harby wekilhananyň işgärleriniň 6.000 manat berip bolary, öýleriniň 10.000 manat kabul edenlikleri barada resminama gol çekdirenliklerini aýdýar. Çeşmemiz Saýed etrawyndan hemde Halyj etrawyndan 2 harby serkerdäniň, bir maýoryň hemde bir uly leytenantyň ulug helakçylygyna wepat bolanlyklaryny habar beripdi. Harby serkerdeleriň maşgalalaryna döwlet tarapyndan pul kömeginiň berilip berilen bolsa onuň meşberi ma'lum näl. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýol helakçylygynyň 2 hepde töwerew soň geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde Gorunmak ministriniň orunmasaryna Berk Gaýynç yglan etdi. Şeýle prezident Gorunmak ministri Begenç Gündoğduýewiň guramaçylygyndan nägile boldy. Döwlet mediýasy bu mejlisiň dowamyna helakçylykly ýol hadisasynyň gozgalyp gozgalmanlygy barada habar bermedi. Azatlygyň Gorunmak ministrligine ýakyn çeşmesi 21-nji iýulda çelni Berdimuhammedow ulug hadisasyna 12 harby gullukçynyň ölenligi barada habar berilendigini aýdypdy. Mejlisiň dowamyna Gorunmak ministri hasabat bilen çykyş etdi. Ýöne ol türkmen goşunyna agry ýagdaýlar. Şol sany onlarça harby gullukçynyň ölümine getiren ýol ulug hadisasy barada habar bermedi. Türkmenistana ýol ulug hadisalaryna wepat bolýan harby gullukçylar barada habar berilmeýär. Geçen ýylyň martyna pisse ýygmagy uğradylar nugaýdylan adyndan 5 esker marada bolan ýol helakçylygyna öldü. Garaşsyz çeşmeler bu ýol hadisasy o mireskerin aradan çıkanlığını haber verdiler. Şu günler Mary welaýatynda Altynasır öýjükli aratnaşyk kärhanasynyň mobil aratnaşyk hyzmatlarynyň hili mesemälim petagaşdy. Şeýlede kärhananyň mobil hasaby doldurmak hyzmaty hem çäklendirilip, müşterilerden töleglerdiňe ofislerde kabul edilip başlandy. Bu barada Mary welaýatyndan maglumat berýän Azatlyk radiosynyň habarçysy ýaşaýjylaryň biri-birine jaň etmek üçin bir näçe sapar jaňaýlamaly bolýandygyny, sebäbi aýlanýan telefon belgileriň ýygyna bir näçe sapar öçürilen diýip görkezýändigini aýdýar. Mary şäherinde gerek bolan adama adyndan 10-20 sapar jaň etmeli bolýar. Jaň aldyranyňdan soň hem birek bilen kadaly gürleşip bolmaýar. Sesler ýitip ketilýär ýa-da ulgam dol ýitýär. SMS hem edil jaň ýaly. Öz wagtynda barmaýar ýa-da SMS-iň iýberen abonentiňe düýbünden barmaýar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran marly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine göre 2 hepde goly wagt bäri dowam edýän bu bökdünçlikler geçen hepdäniň başynda hassa yaramazlaşdy. Bu bökdünçlikleriň çäginde mobil aratnaşyk ulgamynyň internet hyzmatynyň hili hem pesagaşdy. Howa maglumatyny görmek üçin adyndan ýarym saat garaşmaly bolýar. Imo Messengeri hem kadaly işlemeýär. Adamlaryň daşary ýurtdaky dogan garyndaşlary bilen habarlaşmak juda kynlaşdy diýip yerli ýaşaýjy belledi. Altynasyryň mobil hasaby doldurmak hyzmaty hem çäklendirildi.
bildirildi. Kärhana öz hyzmatlary üçin müşterilerden tölegleri diňe merkeze ofislerinde kabul edip başlady. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä vilayatyň daşky etraplarynda altyn asır mobil aratnaşyk hyzmatlarynyň hili indi 3 ay bäri pes bolup, soňky hepdelerde hassa yaramazlaşdy. Telefonlarda sim kartanyň antennasy nola deň. Aratnaşyk düýbünden ýitýär diýip, ýagdaýdan habarly marly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Altyn asyryň Mary şäherindäki merkeze ofisleriniň işgärleri mobil aratnaşyk hyzmatlarynyň hiliniň pese gaçmagynyň sebäplerini düşündirmeýärler. Ofislerdäki işgärler biz hem edilsiz ýaly hiç zatdan habarymyz ýok diýip jogap berýärler diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan marlylar munyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Mary welaýatyna etmegine garaşylýan sapary bilen bagly bolmagynyň ähtimaldygy baradaky pikiri orta atýarlar. Adatlyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Altyn Asyr öýjükli aratnaşyk kärhanasyndan we Türkmen aratnaşyk agentliginden goşmaça maglumat almak boýunça eden iýdigderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Marda Altyn Asyryň hyzmatlarynyň hiliniň pete gaçandygy baradaky maglumat Lewapda mobil aratnaşyk ulgamynyň hiliniň yaramazlaşandygy hakyndaky habarlardan 3 hepde soňa gabat geldi. Şonda Adatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Altyn Asyryň hünärmenleri näsadlyklaryň sebäplerini ýurtda şu ýylyň sentýabrynda Aýnadar adly täze öýjükli aratnaşyk ulgamynyň işe girdilmegine garaşylýandygy bilen düşündiripdi. Altyn Asyr ýurtda mobil hyzmatlaryny hödürleýän ýeketäk öýjükli aratnaşyk ulgamy bolup, ol ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti görnüşindäki kärhanadar. Bellesek Aýnadar adly täze öýjükli aratnaşyk ulgamyny işe girdimeg planlaşdyrylýandygy barada Türkmen hökümeti we media serişdeleri ilkinji gerek 2017-nji ýylyň 23-nji iýununda geçirilen hökümet mejlisinde gurrun gozapdylar. Şondan bäri Türkmen hökümeti we media serişdeleri bu täze mobil aratnaşyk ulgam barada hiç zat aýtman gelýärler.